Türkmen konsullygy nirdesiňiz bular köpelýärow. Sag bol watandaşym, bärde türkmen konsulynyň näme işler bilen meşgul bolanlygyny orta çykardyň. Häzir meniň ýaly watandaşlarymyz ýamanam köp hakyny sorap çykyp oturan. Bu türkmen konsulynyň işi däl. Hakyny sorap çykan watandaşlaryň yzyna kowalap ýürmek. Türkmen konsulynyň işi ýurt daşynda ölen watandaşlaryna hemaýa çykmak. Türkmen konsulynyň işi kesel bolup ýatan, öljek bolup ýatan watandaşlaryna hemaýa çykyp ýardam edip ýurtuna ibermek. Türkmen konsulynyň işi watandaşyny pasport bilen üpjün etmek. Türkmen konsulynyň işi ýurt Türkmenistandan bikanun hökümetden bilgisi 2,5 ýyllap näme üçin ýollar ýapyklygynyň bilgisini alyp ýurt daşyndaky watandaşlaryna düşündiriş geçirmek. Türkmen konsulynyň işi meselem ine Türkiýede başga ýurtlarda karantin boldy geçen ýyllarda. Hemme başga döwletleriň konsullyklary ýardam etdi bize görüp otupmyz hemmesine kömek etdiler. Amma bizleriň konsullyk hiç kime ýardam etmedi, elini uzatmady watandaşlaryna. Türkmen konsulynyň işi watandaşlaryna kolaýlyk getirmek. Türkmen konsullarynyň işi aeroporta gidip bilet satmak däl. Türkmen konsullarynyň işi konsullygyň öňünde 2 2000 1000 adam bilen oçura koýup kiçijik bir kagyzy pula satyp pul gazanmak däl. Hemaýa çykmak watandaşlaryna. Sizler näme edýäňiz? Hiç kanakan kömek ýok, hiç bir näme ýok bizere watandaşlara. Watandaşyň soň cebindeki soň puluna çenli koparyp alýaňyz. Işiňiz şu pul gazanmak watandaşlaryň üstünden. Bumy siziň işiňiz? Kömek ediň bizere. Içaly diýeňiz näme näme içaly hakyny sorap çykan watandaş içalymy bolýa? Bileniňiz şu yzymyzdan kowalap ýürmek. Watandaşlara hemaýa çykyň. Işiňiz bu siziň. Soňam bärde şatyr dep ýazypsan. Maňa gara watandaş. Şatyr diýeniň, marruf diýeniň, milletparazlygyň statýasy bar, jezasy bar. Şuny birinjiden eşidip bilip goý, bilmeseň. Belki kanunlary bilmeýäňdir. Soňam şatyrlaryňam, marruflaryňam topragy o. Bir sende olmadyň erde. Hemmemsiňem topragymyz. Ýadyňdan çykarma şuny. Sizler öwrenipsiler milletparazlyga.